Görşüňiz ýaly, parahod, keşdi, ýa suw gämisi ýörite aýlap getirýär. Iki tarapdan, bir tarapdan hem Amerikadan, bir tarapdan Kanada tarapyndan. Muşy suwuň ýakydagyna barýar. Hasam şemally, ýel, ýelli. Adam özüni başga dünýäde duýýar. Görýäňizmi? Nesip etse men häzirem Hytaýlary aýlap düşüp bolandan soň özümem barmak niýetim bar. Keşdini parohodda aýlanmak niýetim bar. Ony häzir Kanada tarapdan aýlap aýlap ýörler. Ol has gowy zat. Milde 35 dollardan bardyr. Elbetde Kanadan dollaryndan, NATO dollaryndan Amerikan diýsek. Bu dynç alyp bolýar. Başga kazino. Adamlar medeniýetli dynç alýarlar. Özümem görkezeýin. Ine görüp ýörüňiz. Hemmäňize ýalkymly salam aýtýan. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Hiç haçan otrisatel pikirde bolmaň. Geçen günlerimiz geçdi. Indi gelejegimizi pikir etmeli. Gelejekde nähili ýaşamaly, nähili durmuş ýürütmeli, durmuş gurmaly, nähili oglan-uşagy öýermeli, durmuşa çykarmaly ýa-da okutmaly, olara ylym bermeli, düşünje bermeli. Hawa, nähili ýagdaýda näme etip bolar, o zatlar bilen pikirde bolmaly. O-da elimizden gelýän zatlar. Hawa, o-da näme? Hemme zat ýagşy niýete barýar. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýişýärler, şuny ýagşy pikirde bolmaly. Her kim gelýär, gezelenç etýär, görýär, gowy-gowy ýerlerde dynç alaýyn diýip. Size-de nesip etsin, şuny ýaly ýerlerde dynç almak, şuny ýaly ýerleri görmek.